Türkmen häkimetleri işsizlik derarly öz awtouloglarynda adam gatnaýan we emeli ýagdaýda kynastyrlandyg aýdylan ulug hyzmat meseleleriniň çözüldüne goşunt goşan rahatlaryň garşysyna göresmegini dowam etdirýär. Yol gözegçiligi polisiýasy Düň we Sugun Türkmenabadda Farabda öz awtouloglarynda adam atlanýan sürüjileriň 10 mikro awtobuslaryny ellerinden aldy diýip Azatlygyň yerli habarçysy 18 aprelde habar berdi. Resmi metbuatda döwletiň satyn alýan awtobuslary, taksilary barada berilýän maglumatlara garamazdan ýurdun ilaty sewitleriň ählisinde hususy taksiçileriň işine mätäç bolmagynda galýar. Eger seli mätäçlik bolmasa, öz ulugynda adam gatnaýan adamlaryň küçä çykan ýerinde iş tapyp, bu günärden eklenç etmegi mümkin däl. Ol öz-özünden ýatyp galar diýip tinçiler aýdýar. Öňki ýyllaryň tejribesinden belli bolsa, öz awtouloglarynda taksiçilik edip, agyr ykdysady şertlerde maşgala eklemäge çalışan rahatlaryň uloglary bir kanun gazanç edýändikleri sebäple illerinden alynýar we bu mesele köplenç jerime ýa-da para peşkes häkimetleriň bir kanun gazanç etmegi bilen çözülýär. İkinci tarapdan patentsiz ýa-da resmi ruhsady bolmazdan kireye edýän sürüjiler hemişe gowulanyp ýörülmeýär we öz-özüni iş bilen üpsün edýän adamlara garşy edil häzirki pursatda görülýän gazaply çärelerin sebäbi düşündirilmeýär. Mälim bolşýaly ozal sebitlerin awtouloglarynyň paýtagta gelmegine girdilen gadaganlyklar, soňra pandemiýa çäklendirmeleri derarly ulanylan petiklemeleri derarly hususy taksiçilerdiň öz ýaşaýan sebitleriniň çäginde içerki gatnawlary bilen çäklenmeli boldular. Emma soňky görülen çäreler darganatydan Kerkiden ýolugçy gatnadyp her günde müňlerçe adama hyzmat edýän 10 mikro awtobusyň sürüjilerini işden, maşgalasyny çörekden kesýär diýip Azatlyk bilen gürleşen sürüjiler aýtdy. Lewap sebitiniň etraplarynyň arasynda ýolugçy gatnaýan döwlet awtobuslarynyň köpüsi indi 2-3 ýyl bäri ýola çykmaýar. Sebäbi olar döwük, ähtiýat saýlary bolsa ýok, ýa-da sürüjileriň zapças satyn almak mümkinçiligi ören çäkli, olaryň gazanjy hiç dada ýetmeýär diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre dollaryň gara bazar narhlarynyň aşagy gurulanmagy netijesinde gazanjy petelen sürüjiler ýa işlerini taslamaga ýa-da döwlet ähtiýat saýlaryny täze tekir berýän çygaryşyp aýlyksyz dinç alsa gitmäge mejbur bolýar. Türkmenistanda ýolugçy gatnaw we awtobus taksi hyzmaty bilen bagly meseleleri gowy bilýän adamlaryň aýtmaklaryna görä, hususy taksiçilere patent, ihtiýarnama bermek işleriniň çylsyrmaşdyrylmagy etatan ýokurdan dilden berilýän görkezmeler bilen bagly bolup, ýolugçy gatnaw hyzmatlarynyň gowulandyrylmagyna, şolsanda işsizlik derarly dörýän dartgynlyklaryň petilmegine kömek etmeýär. Hususy ulugynda şolsanda mikro awtobusda hususy taksiçilik etmek üçin patent, ihtiýarnama almak isleýän adamlaryň öňünde goýulan talaplar real, hakyky ýagdaýa ters gelýär. Olar aşa agyrlaşdyrylan diýip Azatlyk bilen gürleşen ýaşaýjylar aýdýar. Mysal üçin ozalky taksi hökmünde ulanjak awtoulogyň rengi ak bolmaly, soňra geçen kilometri 50 000-den geçmedik bolmaly, zawoddan çykanyny 3 ýyldan geçmedik bolmaly. Üstesine patent alýan adamyň uloglarynyň sany 10-dan az bolmaly däl. Eger de aýdylýan düzgünleri berja edip ihtiýarnama alsaň, awtouloglaryňa ýaşyl renkli döwlet belgisi berilýär we her aýda taksimetriň görkezin pulyny 100% inkasator üstü bilen banka tapşyrmaly diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Şeýlelikde bu şertler berja edilse, telekeçe 1500 manat aýlyk alýar, emma karta üçin aýlygy nakdlaşdyrmak aňsat düşmeýär. Bu şertlerde ýagny azyndan $100,000 harslap, täze awtouloglary satyn alyp, diýilýän resminamalar taýýarlap, üstesini para hem berip, aýda aljak $30 aýlygyny nakdlaşdyrmak problema bolsa, kanun itaatinde hususy taksiçilik etjek tapylmaz diýip Azatlyk bilen gürleşen telekeçiler aýdýar. Bu ýagdaý Türkmenistanda ýolugçylar üçin döredilen emeli ulug kynçylygynyň, hususy taksiçiler üçin döredilen emeli goruksyzlygyň, polisiýa, häkimetler üçin döredilen bir kanun gazanç mümkinçiliginiň saklanyp galjakdygyny aňlaýar.